Mähruhan vatandaşlary. Ine şunun bilen ýaşyk çileýilimi öz işini tamamlaýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçy döwründe türkmen halkynyň her bir güni bagtýarlygy beslenýär. Goý watanymyzyň şan şöhratyny, at awraýyny, mertebesini beýge galdyrýan hormatly prezidentimiziň gadamlary batly bolsun, tutýan beýik tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş wagt.